Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli başlaýar. Şugun hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyzda hem oň töwerekleri boýunça iş saparyny amala aşyryp birnäçe möhüm detgalan gurulşygyny anyp barlayan işleň ýagdaýy hem oň durmuş düzümini toplumlaryň esasy döwrüplaşdyrmagy noktalarynyn taslamalar bilen tanışdy. Şeýle döwlet başçylygynda milli mirasymyň aýrylmaz bölegi bolan türkmen alabaýtlaryny ösdürmegiň köp asyrlyk däplerini dowam etmek ugruna durmuşa geçirilýän çäreler bilen gyzyklandy. Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýlandyrylan giňmeçörli özgörtmeler maksatnamalarynyň ýerine getirilişi hormatly prezidentimizden hemişelik üns merkezinde saklanýar. Halkymyzyň ýaşaýyş üçin aňrabaş amatly şertleriň döredilmegi, şol sanyna şäkeriň awadanlaşdyrylmagy we ekologiýa awadançylygynyň öpçün edilmegi bilen baglanşykly meselleri aýratyn ähmiýet berýän mehriban arkadagymyz ýöňde durýan wezifeleriň çözgüdüni täzeçil çemeleşmeleriň zerurdygyna üns çekýär. Hormatly prezidentimiz de paýtagtymyz Aşgabat şäkerini, şeýlekem Balkan, Daşoğuz, Lewap we Mary vilayetlerine gurulmagy meýilleşdirilýän türkmen alabaýlarynyň tohumçylyk merkezleriniň baş meýilnamasy we taslamalary barada Türkmen Alabaýtlary Assosiasiýasynyň başlygynyň ornatary Ýazym Radow hatabat berdi. Şeýlekem bir ýerde hormatly prezidentimiziň garamagyna Akyl vilayetine gurulmagy meýilleşdirilýän karantin merkeziniň baş meýilnamasy we taslamasy görkezildi. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy boýunça şu ýyly Türkmen Alabaýtlary Assosiasiýasy töredildi. Onuň düzgünnamaty we nyşan tasdiklandy. Ordoş düzümiň emele gelmegi Türkmen Alabaýtlaryny ösdürmegiň milli mektebiniň iň gowy ýerelgileriniň kämilleşdirilmegini, halk seçkiçilik usullaryny we dünýä ilminiň häzirki zaman gadanlaryny ulanmak arkaly alabaýlaryň ulgamlaryň esasy ösdürmegini üpçün eder. Şeýlekem şu ýylyň maý aýyna Akyl vilayetine veterinar hastahanasy we öý haýwanlaryny saklamak üçin toplum açylyp ulanmagy berildi. Hormatly prezidentime de görkezlen taslamalar bilen tanışyp, tohumçylyk merkeziniň baş maksady arasy ganly alabaýtlaryny köpertmekden, rawayaty urulan alabaýlaryň tohumyny, onuň ähmiýetli häsiýetli aýratynlyklaryny saklamakdan ibarat bolup durýanyny bellädi. Şeýlekem diskalar toplumynyň düzümine gödөгçilik geçiriş bölümi, idara ediş binasy, işgärler üçin ýetlenilen diska, tergi we türgünleşik meýdançalary, münberler, veterinar hyzmat üçin toplum we beýleki zerur diskalar bar. Şeýlekem mehriban arkadagymyz görkezleýän taslamalaryň ataryna oturdylmagy meýilleşdirilýän türkmen alabaýlarynyň heýkelleriniň dürli şekilleri bilen tanışdy. Şonuň ýaly döwlet başçylygyny bir ýerde türkmen alabaýtlarynyň arasynda dürli bäsleşikleri geçirmek üçin ýetlenilen merkeziň baş meýilnamasy hem-de onuň çäklerine ýerleşik diskalaryň taslamalaryny synlady. Olaryň ataryna münber, tergi we türgünleşik meýdançalary, veterinar gullygy we işgärler üçin otoglar hem-de beýleki degişi binalar bar. Yergeline aýtsak, mehriban arkadagymyzyň türkmen alabaýlary hakynda kitaby, taryhy, arxiv maglumatlarynyň alabaý tohum nakytleriň gelip çykyşy we ösürilip ýetişdiriliş hakyndaky köp ýyllyk baglyklaryň umumlaşdyrylan toplum bolup durýar. Şeýlekem onda alabaýlaryň halkymyzyň durmuşyna eýilýän ornuny möhüm ähmiýet berilýär. Köpetdagyň belentliklerinden howalanyp görnýän künjekde paýtagtymyzyň täsin ýerleriniň birine ýerleşdiriljek bir toplumyň girilgesindäki derwedäni türkmen alabaýlary şekillendirilen heýkeller bedär. Hormatly prezidentimiz taslamalar babatyna birnäçe belliklerini we tekliplerini aýtdy. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli tohumçylyk we karantin merkezleri türkmen alabaýlarynyň arasynda bäsleşikleri geçirmek üçin merkez ähli ölçegleri babatyna bellenlen maksadyna hem-de ýokary hil häsiýetnamalaryna laýyk gelmeliler. Hormatly prezidentimiz alabaýlaryň müngillikleriň dowamyna türkmenleriň wepaly ýollaşy, kömekçileri hem-de dostlary bolanlygyny, hemişe edermenligiň we çäksiz wepadarlygyň nusgaty bolanlygyny belläp, şeýle ajaýyp häsiýetler netijesinde insanyň bir dostlarynyň halkymyzyň taryhyna, medeniýetine hem-de günnelik durmuşyna munasyp orny eýilýänini aýtdy. Häzirki wagtda olar biziň gorap taklamaly we geljekki nesillerimize getirmeli ýöreýän baý milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýar diýip mehriban arkadagymyz belledi. Döwlet başçylarymyz alabaýlaryň heýkelleriniň görnüşleri barada aýdyp, olarda türkmen alabaýlarynyň itaat häsiýetleriniň öz beýany tapmalygyny ünsçekdi. Alabaýlar diňe bir ýurdumyzda däle, daşary ýurtlarda da uly meşgullygy eýdirler. Olar gory tohumletleriň ataryna dünýäniň köp sanly ýurtlaryna öňdäki orunlary eýleýärler. Şol sebäplem alabaýlar ösürilip ýetişdirilende bolşýaly, olaryň şekilleri taýýarlananda tapawutly aýratynlyklarynyň, häsiýetleriniň göz öňünde tutulmagy möhüm talap bolup durýar.
Hormat prezidentime de bular barada aýtmak bilen şol sanna diskalaryň biligi babatyna da anyk tapşyryklar berdi. Şunda aýdyň öwüşgünli milli eheňler olaryň tapawutly aýratynlyk bolmalylar. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň Senagat we Gurulşyk öýrençigi ministri Türkmen Alaba Aýtları Assosiasiýasynyň başlygy Berdimuhammedow hemde Türkmen Alaba Aýtları Assosiasiýasynyň başlygynyň ornmasary Ýazmyradow ýüzlenip, ajaýyp häsiýetleri özüne jemleýän Alaba aýtlaryny gorap taklamak we olary geljek nesillere getirmek bilen baglanyşykly wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek babatyna birnäçe tapşyryklar berdi. Mehriban arkadağımızın birleşiyali Alaba aýtlary halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döreden bay milli mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Soňra bir ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durdurew döwlet başlarymyza paýtagtymyzyň Demirgazygyna ýerleşýän Altyn köýüniň kenaryna döredilen täze din jarşdyglaryny mundan meýlekde ösdürmegiň geljekki ogurlar hakyna anyk maglumatlary berýän taslamalaryň taýýarlanynyny we olaryň häsiýetli aýratynlyklary barada hasabat berdi. Üýedwalşy binagarlyk sözügide bolan bilik aýratynlyklary gurulşy boýunça tapawutlanýan hemde ähli amatlyklary özüne jemleýän katteş toplamlarynyň taslamalary taýýarlandy. Bellenşýäli din jalyanlar üçin amatly 2 gatly katteş jaýlary, çağlar we sport meýdançalary, açyk ýüzüş howuzlary, akwaparklar, şonuň ýaly Tüwda din jarş merkezleriniň beýleki degişi deskalaryň gurulşygy meýleşdirilýär. Şeýlegen bir ýerde zerur bolan inženerçilik tehnika we ýol düzümine degişli deskalar gurular. Hormat prezidentimiz görkezleýän taslamalar we çyzgylar bilen tanışyp, täze gurulşyklaryň esasy ogurlary bilen gyzyklandy. Döwrewap din jarş düzümi döredilerini yerli tebiği aýratynlyklar ýaly ähli gurullar gözeňde tutulmalylar. Gurulmagy meýleşdirilýän deskalar tebigat bilen bir bitigi sadaşygy emele getirmeliler. Üýedwalşy tebiği gurşaw, gyzykly we peýdaly din jarşy üçin döredilýän şertler, şol sanyna maşgala bolup din jalmaga gönükdirilen mümkinçilikler, amatly ekologiýa ýagdaýy paýtagtymyzyň bu künjeginiň halkymyz we mihmanlar üçin özüne çekijiligini üpçün eder. Hormat prezidentime taslamalara birnäçe anyk bellikler we degişli düzelişler girdip, zerur bolan gurulşyk serişdelerini netijeli peýdalanmak, olaryň uzak möhletleýinligini, berkligini, ekologiýa we güzellik ýagdaýyny nazara alyp, gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligine üns çekdi. Hormat prezidentimiz binalaryň ýanaşyk ýerlerini abadanlaşdyrmak meseleleri barada aýdyp, göýek zoloklar we fiilgäkler döredilerini, yerli aýratynlyklaryň gözeňde tutulmalygyny, täzeçil işläp taýýarlamalaryň we tebiği bilik ferişdelerini netijeli peýdalanmak babatyna vice-premieri hemde ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň ýol başlygyna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz paýtagtymyzyň Demirgazyk künjegine kemale gelýän Altyn köl täze Döwrewap din jarşdygyna bina edilýän deskalaryň täze guruljak Aşgabat City'niň binagarlyk keşi bilen ajaýyp taýdaşygy emele getirmeligini belläp, munyň bilen baglanyşly meseleleri düýpli oýlanşmagy taşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň huduty gurulşykçylarynyň paýtagtymyzda ösdürmegiň nobatdaky 16-njy tapgyrynyň gurulşyklaryny tamamlap, Altyn köýüniň kenaryna 17-nji tapgyryň gurulşygyna girişmekleri babatda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz iş taparyny dowam edip, paýtagtymyzyň günorta künjeginde gurulýan Maslahatlar merkeziniň binasynyň ýanyna geldi. Ýurdumyzyň öňden gelýän ygtybarly hyzmatdaşy bolan Fransiýanyň buýuk gurulşyk kompaniýasynyň wekili bu ýerde alınıp bolýan işler barada hormatly prezidentimize hasabat berdi. Toplamy Döwrewap şol sanyna taňly tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrmak meselelerine degip geçmek bilen hormatly prezidentimiz bu ýerde netijeli işlemek we köpçülikliň çäreleri şol sanyna halkara ähmiýetli duşuklary we maslahatlary ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin hemme şertleriň döredilmeligine üns çekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz degişli ýol başlara anyk görkezmeleri berip, Türkmenistanyň Maslahatlar merkeziniň binasynyň paýtagtymyzyň ajaýyp binagarlyk keşi bilen sadaşykly ut goşmalygyny belledi. Döwlet başlarymyz toplamyň gurulşygy we onuň bilik aýratynlyklary bilen tanışlygyň dowamyna maslahatlary giňişliň mejlisleri geçirmek üçin niýetlenilen zara baryp, onuň enjamlaşdyryşy we üpçünçilik derejesi bilen gyzyklandy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýokary derejeli duşuklary geçirmek üçin niýetlenen zala baryp, bu ýerde döredilýän şertlerin häzirki zamanyň öýtün talaplaryna dolu laýyk gelmeligine üns çekdi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde halkary ähmiýetli çäreleri geçirmek üçin bolşýaly, oňa gatnaşýanlaryň netijeli iş alyp barmaklaryna gönükdirilen mümkinçilikleriň ýokary derejede bolmalygyna, şeýlekem maslahata gatnaşylar üçin ähli zerur amatlyklaryň döredilmeligine aýratyn üns bermegi taşyrdy.
Şundukda milli bilik gayretenliklari bilen häzirki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň sazlaşygyna mühim ähmiýet berilmelidir. Mehriban arkadagymyz gurulşyk işleriniň başy şeýlekem tassamalar bilen tanışyp, olaryň ýokary hiliniň üpçün edilmeginiň, gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmagynyň, ýanaşyk çäkleriň talaby laýyk awadanlaşdyrylmagynyň hemde bagy bosanlyga öwürmegiň zerurdygyna üns çekdi. Şonuň ýalyda binanyň içki bedik işlerine ösen halkara tejribesiniň işiň peýdalanmalygyny belläp, döwlet başlarymyz bu işleriň hemme taraplaryň käýfiýeti eýe bolmalygyny, olarda häzirki zamanyň sany tehnologiýalarynyň netijeli peýdalanmalygyny aýtdy. Bu wagtda bir näçe tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyň merkezine Taparmrat Türkmenbaşy we Atamrat Niýazow şaýyolarynyň çatrygyna Ýerasy awtomobil geçirgesiniň hemde piýada geçirgeleriniň gurulşygynyň alınıp barýan ýerine gelip, bu ýerde amala aşyrylýan işler bilen tanışdy. Mehriban arkadagymyz işleriň ýagdaýy we depkinler bilen gyzyklanyp, şunyň ýaly deskalaryň gurulmagy paýtagtymyzda awtologlaryň sanynyň artmagyndan hemde ýolda ulak hereketiniň ýokarlanmagyndan gelip çykýanyny bellädi. Paýtagtymyzda uzalky gurulan köpürler, ýetasy ýollara düşýän agramy epeti azaltmaga hemde ýol hereketini gadylaşdyrmaga mümkinçilik berdi. Döwlet başlarymyz ýol ulak düzümlerini döwre wagtlaşdyrmak boýunça tassamalar durmuşa geçirilende, bu ýolgundaky ýöňdebarjy gadanlanlary, täze injener konstruktorçylyk we dizaynerçilik çözgütleri işiň peýdalanmagyň, ýokary hilli gurulşyk, bedik hemde beýleki zerur bolan serişdeleri ulanmagyň wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Dizhanyň ýanaşyk ýerleriniň göwnüjay awadanlaşdyrylmalygyny aýdyp, onuň şäkeriň şu günjeginiň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sazlaşygy emeli getirmeligine üns çekdi. Şundukda injenerçilik dizgalarynyň bizik gayretenliklaryna we onuň amatlylyk derejesine mühim ähmiýet berilmelidir. Bu baradaky gurrunu dowam edip, hormatly prezidentimiz çatragyň merkezine oturduljak binada milli binagarlyk görelgeleriniň häzirki zaman ösen tejribeleri bilen sazlaşyk utgaşdyrylmagynyň zerurdygyna üns çekdi. Mehriban arkadagymyz bu ýurda ýöňde goýulan wezipeleriň çözülüşiniň oýlançyklygyna, paýtagtymyzyň durmuş ykdysadydan öziş derejesine epetli derejede bagly bolup durýanyny belläp, ähli ölçekler boýunça halkara derejelerine kybap gelmeli disgada işleriň öz wagtyna tamamlanmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz paýtagtymyzyň bu günjeginiň arasaçylyk derejesini, binalaryň öz bolşy bedik aýratenliklaryny senledi. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly soňky ýyllarda dünýäniň owadan we ýaşamak üçin ähli zerur şertleri özüni jemleýän şäherleriniň gataryna orny pogturandyrýan Aşgabatyň hemme taraplaryň ösüşi bilen baglanyşykly meseleleriň hemişelik üns merkezine saklanmalygyna üns çekdi. Bu wagtda degişli ýol başlara bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda täze gurulýan diwan mehmanhanasynyň gurulşygynaky işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Häzir Aşgabat şäheri Tebit we dünýä derejesindäki hyzmatdaşlygyň ykrar edilen merkezidir. Bu bolsa halkary häsiýetli iri çäreleri geçirmek, daşa ýurtly mehmanlar we syýagatçylary munasyp kabul etmek üçin ähli şertler döretmegiň zerurdygyny şertlendirýär. Döwlet başlarymyz bular barada aýdyp, mehmanhana işe gurulgynyň baý mümkinçiligini amala aşyrmak maksady bilen ýurdumyzda bu ulganda iň öňe tejribeleri hemde ýöňdebarjy işläp taýýarlamalary çekmegiň ähmiýetini bellädi. Hormatly prezidentimiz ordaş teskalaryň daşky we içki bedegine aýratyn ýagty milli öwüşgünleriň bolmalygyny, munyň halkymyzyň baý medeniýeti, öz bolşy diýet desurlary bilen daşa ýurtly mehmanlaryň tanışmaklaryna ajaýyp mümkinçilikleri döretjekdigini belläp, şunyň bilen baglykda anyk tawşyklar berdi. Aýratynda binanyň gurulşygyna ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine we onu milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilmelidir. Şundukda täze gurulýan binalaryň döwre wagtlygyna, olaryň binagarlyk aýratenliklarynyň häzirki zaman talaplaryna dolu laýyk gelmegi bilen baglanyşykly meseleleri täzeçil esasda çemelişilmelidir. Şunyň bilen baglykda döwlet başlarymyz paýtagtymyzda ýaýbanlandyrylan şäher gurulşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmek, durmuş üpçünçilik ulgamy degişli gullyklaryň taýdaşyk işlemegi boýunça degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda we umuman ýurdumyz boýunça ýaýbanlandyrylan özgertmeleriň möhüm ileri turýan ornuň adamlaryň durmuş üçin has oňoýly şertleri döretmekden ibaret bolup durýanyny ýene-de bir gezek belläp, ýöňde goýulan wezipeler çözmekde hemmelere üstünlikleri arzuw etdi we birden ugrady.
Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne hormatly prezident bilen taýyp taýlalar bilen ýurdumyzy durmuş ykdysaty dönüşdirmekde giň urumly işler amal aşyrylýar. Muňa bolsa diýarymyzyň şahar künjünde gurulup ulanylmagy berilen döwrebap önümçilik desgalaryny ýaşaýyş şaý toplumlaryny mysal getirmek bolar. Döwlet başçymyzyň öňde goýan wezipelerinden uralyp ýurdumyza alınıp barlayan guruluşyk işleriniň hasam ilerlemegine hem olary özümizi önürleýän guruluşyk önümlerini üçin etmekde iş alyp barýan şeýle kärhanalaryň biri Lewapol aýtyndaky köýtünä kän müdirligidir. Kerhany önürgen magdanel guruluşyk önümleri bilen diňe bir Lewapol aýtynda del eýsem tutuş ýurdumyz boýunça alınıp barlayan guruluşyk işlerini öz salamlyk goşundyny goşup bilen kerhanadan biridir. Bu ýerde işlen guramaçylykly ýoly goýulmagy netijesinde şu ýylyň 7 aýynyň dowamyny 19 milyon 213 min 43 manatlyk garetlik önüme öňürlüp, bu arada akmillamy artygy bilen ýerine ýetirildi. Ma'lum bolýary ýurdumyzyň günü ortaýetine baýçy mal gurunyň bolmagy, bu ýerde gelje uly bolan senagat merkezleriniň gurulmagyna we ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň puxtalanmagyna hyzmat etmäge giň şertler döredýär. Bu işte vilayetin Köýtünag etrawynyň çägine ýerleşýän Köýtünag kän müdirliginiň alyp barýan işlerini belläp geçmek möhümdir. Kerhanada ýurdumyzyň çar künjüne alınıp barlayan guruluşyk işleri üçin wajyp ähmiýete eýe bolan guruluşyk çagyrlary, ýuglan çägi we çagyl çägi garnatyýaly magdanel guruluşyk önümleri öňürilýär. Önümçilik üçin zerur bolan çyýmal gorunyň bu kerhana ýakyn ýerde ýerleşmegi bolsa, zähmet netijelerini ýokarlandyrmagy mümkinçilik berýär. Tejribeli hunermenliň ıhlaty bilen önümçilikde çyýmalyň gelip gowuşmagynyň başlap, taýýar önümeçeýle tutuş tehnologik işler dowrulugyny awtomatlaşdyrylan enjamlaryň üstü bilen amal aşyrylýar. İşleň şeýle kämil tehnologiýalaryň üstü bilen dolandyrylmagy bolsa, öňürilýän önümliň ýokary derejetine laýyk gelmegini öpçün edýär. Türkmenistan Weterplan Mekani ýylynyň geçen hasabat döwründe müdirligiň agdy bir iş şu hunermenler tarapyndan magdanel önümleri öňürmekde çekilýän ahlatly zähmet netijesinde meýilnama artygy bilen ýerine ýetirilip, jemi 765.200 kub metr önüme öňürildi. Şol sany guruluşyk çagynyň 160.000 kub metri, ýuglan çäginiň 186.800 metr kuby, çagyl çägi garnatynyň 306.400 kub metri, demir ýol gatlagy üçin çagylaň 38.000 kub metri taýýarlandy we guruluşyk tesgalaryna ýetirildi. Umuman müdirligiň agdy bir işgärleri geçen döwrüň içinde 19 milyon 213 min 43 manatlyk garetlik önüme öňürmän hötesinden geldiler. Bu orta meýilnama manat hasabyna 135.15 götürüm ýerine ýetirilenini, ösüş tepkini 120 götürümden gowrak bolanyny görkezýär. Kerhanyň agdy bir işgärleri öňürçilikli zähmet çekmekle öderedip berýän giň mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimide alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna gahrman arkadamynyň ýol başçylygyna ýurdumyzyň hususy ulgamyna aýratyn ünferliýär. Watanymyzyň durly künjeklerine hereket edýän kärhanalarda ornaşdyrylan ýokary tehnologiýaly enjamlarda öňürilýän durly görnüşli önümleri uly islebilirliýär. Mar şäherindäki gerçek harit nişandy. Aýakap önümlerini öňürýän kärhanada şolan biridir. Ýurdumyzyň ykdysady ulgamyny ösdürmekde gahrman arkadamynyň döredip berýän giň şertleri telekeçleri öňjüli işlemäge, ýokary hili önümleri öňürmäge giň mümkinçilikler berýär. Hormatly prezident bilen başda durmagyny ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik işlerini döwruplaşdyrmaga aýratyn uly ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçilik birleşmesiniň adaty bolan Mar şäherindäki gerçek harit nişanly aýakap önümlerini öňürýän hususy kärhananyň önümleri hil taýdan aýratynlar bilen tapawlanýar. Bu hususy kärhananyň alwer işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly durly ölçüde öňürýän aýakap önümlerini halka iýdigdarly hödürleýärler. Hususy kärhanada aýakaplaryň üstki bölegini dokumak, aýakaplaryň peteklerini taýinlamak, hemem boýamak, gaş bedeglerini temarlamak, aýakaplaryň aşaky böleklerini goýmak hemem taýýar önümleri saklamak, şeýle tikinçilik bölümi ýaly 7 sany bölüm hereket edip, kärhananyň önümçilik bölümlerini dünýä belli kompaniýalaryň enjamlary öňürçilikli iş edilýär. Döwrebap öwşünde aýakapları öňürmekde emeli deri, durly renkli ýüpler, poliuretan, polivinil chlorid ferişleri çyýmal hökmüne ulanylýar. Bu ýerde hormatly prezident bilen döredip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çeken hususy kärhananyň işleri Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň her bir iş gününe zähmet üstünliklerini besleýär. Kärhananyň bölümleriniň biri tikinçilik bölümidir. Eli çeper gelin ýylyň ençemesiniň zähmeti netijesinde bu ýerde çağalar, ýetkinjekler, gelin ýylar, erkek adamlar üçin ýetlenilen aýakaplar bedeg işleri ýerine ýetirilýär. Şeýle bu kärhanada ähli paslalara niýetlenen aýakaplar taýýarlanýar.
Kärhanada lazer şoklary enjamyň kömegi bilen aýakkap örümlerini beremek hem nagşlamak işi alınıp barylýar. Bu hususy kärhanada häzirki wagtda dürli ölçegli, göze gelýär önürleýän aýakkap örümleriniň 3 dogly görnüşi önürleýär. Bu aýakkaplar içerki bazarlarda uly islebilirleýän harit önümlerdir. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna kärhananyň aly bir işgärleri aýakkap önümleriniň täze görnüşlerini taýýarlap, ýurdumyň telekeçilik ulgamyny ösürmeklige öz munasip goşantyny goşýarlar. Kärhananyň joşguny dähme çeken işgärleri dürüdip berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezident we alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe hormatly prezident bilen taýsal taýlarlaryň netijesinde häzirki wagtda daşary döwletlerden getirilýän önümleriň sany azaldyryp, içerki önümlerinde bolan islew ýokurlanýar. Halkymyzyň ady önümlerine bolan islewini doly kanagatlandyryp bilmek üçin ýurdumyzyň hususy telekeçlerini uly anam bildirilýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna ýyl günümizde günnelik ady önümleri bolan yumurtga önüm bilen üpçün edýän. Şeýle döwri wap ýylaçhanada pomidor hasylyny ösdürip ýetişdirýän, Ahal welaýatynyň Qaky trawynyň Gozgon geňeşliginiň çägine ýerleşen Röwşen Rahim Daýhan hojulygy döwrüň talabyna laýyk gelýän işlere alyp barýarlar. Bilişimi diýär türkmen halkyna 7 hadinanyň biri hataplanýan towu köpertmekde hem oň et önümlerini, yumurtgalaryny ýyl günümde eleterli bahalardan kötürilmekde ýurdumyň telekeçleriniň birnäçe kärhanlary hereket edýär. Şolaryň biri hem Qaky trawyna ýerleşen Röwşen Rahim Daýhan hojulygynyň guşçuluk toplumydyr. Döwrüwa guşçuluk toplumyna towuklaryň jemi 92 000 sanysy ýyl edilýär. Bu ýerde towuklary iýimlemek, suw bermek hem arasaçylyk işleri doly awtomatik usuly alınıp barylýar. Toplumda towuklar 2 wagtyna imitlendirilip, olan herse towusun hepdäniň dowamynda 4 ýydaşany yumurtga bermäge ukypdylar. Guşçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million yumurtga önürmeklige barabardyr. Towuklaryň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanylýar. Toplumda saklanýan jüjelen ketekleriniň içi bolsa 35-36 gradus ýyllyga çenli gyzarylýar. Oňa çygyly bolsa 60 götürmeçeni getirilmeler. Ýyl edilýän jüjelere berilýän em 10 gramdan başlap her hepde 5-10 gram köpürdülip 115 gram çenli artdyrylýar. Ýaş jüjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüýte keteklere geçirilýär. Olary 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip köpçüliklerini yumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan towuklaryň 92-94 götürme yumurtga berip önürleýän yumurtgalaryň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda towuklaryň esasy imi, soýa, mekkejewen, däne gaçykly buğdoy, az mukdarda arpa hem buğdoy kepeginden taýýarlanýar. Kärhanada ýedilen towuklary dürli keselere garşy sanjy meşere ýediler geçirilýär. Kärhananyň az bir işgärleri şeýle döwri wap guşçuluk toplumyny gurduryp beren üçin hormatly prezident we alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumda bagy bosanlygy, gül-gülzarlygy öwürmek baradaky öňde goýan aýdym güýdelerinden uralýan Balkan hem daşawy welaýatlarynyň bagwanlarynyň häzirki günlerde durmuşa geçirýän işleri ýürüýte bellenilmäge münasipdir. Olar halkymyzyň bereketli taçaklarynyň nazmatlardan, datly mewelerden doly bolmak üçin ihlasy zähmet çekýärler. Häzirki günlerde welaýatda gök we bakça ekinlerinden, meweli baglardan bol hasıl alma uğrunaki işler ýokary depkinlerde dowam etdirilýär. Muň özi ýurdumyzyň ilatyny öz toprağymyzy önürleýän önümler bilen ygtybarly üçin etmäge munasip goşantyr. Hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna gararsız baky we tarap diýarymyň sebitlerini durmuş ykdysat taýdan durnukly ösürmek boýunça giň meşgully özgertmeler amala aşyrylyp, ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini düýpli ýokurlanmakda we halkymyzy ýokary hili azyk önümler bilen bolelyň üpçün etmekde äger türlü işler durmuşa geçirilýär. Şonda Balkan welaýatynyň merkezi Balkan hawa şäherindäki Uly Balkan dagynyň etegindäki Düzmergen ýen ýaýlada Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň hem oň partiýasynyň agdaty dörli meweli baglary ösdürip ýetişdirmek bilen meşgullanýan telekeçiniň ýerine bitirilýän işler hem özüniň döwri waplygy bilen tapatlanýar. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna olaryň ykdysatly zähmeti bilen meweli baglaryň ösdürip ýetişdirilýän meýdanlary barka giňelýär. Häzirki pursatda bu günjekdäki meweli baglaryň tutýan meýdanlary 5 hektara ýetýär. Şu ýylyň Thomas mewsiminde bir ýerdäki ösüp oturan şetdaly, erik, alma, armut, garaly, ülje, pisse, aýwa ýaly baglardan ýygnalyp, welaýatyň ak bazarlaryna sarp edijileri ýetirilen ekologiýa taýdan arasalygy, tagamyllygy we insan bedenine ýokumlylygy bilen tapatlanýan meweleriň umumy meşguri 20 tonna ýetdi.
Şonuň ýaly bir ýerde ösüp oturan alma, armut, şettali ýaly baglaryň durly görnüşleri bolup, olaryň ýer aralyk we giç ýetişýän görnüşleriniň hem bardygyny aýratyn bellemek gerek. Olardaky meýweler ýygnamak işi güýz pasynyň ilkinji aýyna da dowam etdirler. Hot häzir günlerde de agratyniki ýerdegi bir kemsiz ýerine ýetirilýän meýdanlarda ýetişdirilen baglaryň ekologiýa taýdan arasy meýwelerini ýygnamak işleri dowam etdirilýär. Ulu Balkan dağının eteğindeki ýaýlada ýetişdirilýän meýweli baglaryň ählisem damjalyň usullasy borlýar. Dağ eteğindeki ýaýlada ösdirilip ýetişdirilen baglardaky meýweler synanyňda geljek ýyllarda has ýokary netijeleriň gazalanjakdygyna magat göz ýetirýärsiň. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdirmek maksatnamasyna ýurdumyzyň ilatyny özümize öňürleýän azyk önümleri bilen ygtybarly üpüşün etmek iler tutulýan ugurlaryň biridir. Bu orada Daşady welaýatynyň ähli etraplarynyň bagwanlary hem özleriniň nusulyk işlerinden tapawutlanýarlar. Bir näçe gektar meýdan tutýan baglardan her ýyl durly görnüşli meýweleriň bereketli hasyl alınýar. Aýratynam alma bagyndan öňürilýän hasylyň mukdary ýyl-ýyldan köpelýär. Bagwanlar bagçylyk gojalyklaryna şettali, armut we başga da bir näçe meýweli baglar bilen bir hatarda alma agazyny ekmek, olardan bol hasyl almak barada da ul alady edýärler. Netijede şol meýweli agaçlar gözüňde dokunurýar. Şeýlekde hojulukda ýetişdirilen meýweler ak bazarlarymyzyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp meýweli agaçyň ösdirilip ýetişdiriliş tilsimini gowulýan bagwanlaryň köp bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Welaýatyň ähli etraplaryna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýer eýeleri barhartýar. Mehriban akadamynyň döredip berýän giň mümkinçilikleri olary täzeden-täze zähmet ýeňişlerini oklanyrýar. Tejribeli bagwanlaryň görüllüsine eýirýän adamlaryň hatarlary barhartýar. Bu bolsa welaýatda bagçylyk ulgamynyň hassa giňelmegine şert öredýär. Welaýatyň bagwanlary hormat prezidenti bilen bagçylygy ösdirmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze üstünliklere tarap anamly barýarlar. Bu bolsa Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýasyna da ak bazarlarymyzyň durly meýwe önümleriniň dol boljakdygyny kepiller. Olar hormat prezidenti bilen taşyryklaryna we görkezmelerine laýyklykda özümizi öňürleýän gök bakça we meýwe önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna da özleriniň münasip goşantlanyny goşýarlar. Baglarymyzyň bereketine bereket goşýan datly şettalinyň hem insan saglygyna peýdasy juda ullar. Bu bolsa ilatymyzy özümizi öňürleýän durly meýwe önümleri bilen bolylyn üpüşün etmekligi özleriniň münasip goşantlanyny goşýan Daşady welaýatynyň bagwanlarynyň şettalinyň bul hasyny kemale getirmek uğrundaky joşgyny zähmetiniň ýerine düşýänine güwä geçýär. Ony welaýatyň haýsy bir etrawyna, haýsy bir daýhan birleşine barsaňam tutuş aýdynlygyna görmek bolýar. Welaýatyň etraplaryna baglardan alınýan meýweleriň mukdarynyň artdyrylmagy üçin käreniçi bagwanlar baglarda geçirilýän işleriň depkinine gowşatmaýarlar. Munyň özi Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýasynyň üstünliklere beslenjekdigine şaýatlyk edýär. Welaýatyň bagwanlary güneşli diýarymyzda döredilýän göwnüjä şertler üçin Mehriban akadamyda tüýt direkden alkyş aýdýarlarynda hemişelik beýtaraplaryň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlarla marýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtynda Aşgabatda 26 awgustda saat 20-den 27 awgustda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan welaýatyna az kemburtly howa bolup, gündürden teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 17-20 gradus, gündüzine 29-34 gradus. Kenar etraplaryna 26-31 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna az bulutly howa bolup, gündürden teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 16-21 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Mary welaýatyna az bulutly howa bolup, Demirady gündürden teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 15-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Lewak welaýatyna az bulutly howa bolup, Demirady gündürden teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar.
Howa gecesine 15-20 gradus gündüzüne 28-33 gradus mayl bolar. Daşoğlu raytında az burtluq awurup demirgalyk günnordan teleskontu 8-13 metre etýän şemal usar. Howa gecesine 14-19 gradus gündüzüne 27-32 gradus mayl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda az burtluq awurup günnordan teleskontu 10-12 metre etýän şemal usar. Howa gecesine 18-20 gradus gündüzüne 30-32 gradus mayl bolar. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 27-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyp araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meçhurnyň hadadan 20 köterim artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ilaşar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýepeşmede jemleýär. Berkarar döwrütmeden bagtyrlyk döwründe ata watanma türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär wesenýär. Ähli ötüşüň ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ilaşar.